Aýralyk derdini çekip ýörenler sag-amanja baryň Türkmenistana. Ýurt daşynda kynçylygy görenler sag-amanja baryň Türkmenistana. Arzuwlary köňüllerde gaýnadyp, dilleriňizi hoş owaza saýradyp, il-halkyma toý habary ýaýradyp, sag-amanja baryň Türkmenistana. Begendirip ýakyn ýady hossary, Öýleriňize jemläp tanyş dost-ýary, Uçar bilen synlap mawy asmany, Sag-amanja baryň Türkmenistana. Öý-ojakda gaýgy-gussa ýeňlener, Söhbet edip ajy gök çaý demlener. Işçi bolsun, talyp bolsun, hemmeler Sag-amanja baryň Türkmenistana, Sag-amanja baryň eziz ilime. Eziz watandaşlar, hemejäňize sag-amanja diplomyňyzy alyp, gutaranyňyzda nanlysy bolsun diýip, sag-amanja Türkmenistanda ene-atalaryňyza, mähriban maşgalaňyza toý bilen gowuşmagyňyzy tüýs ýüregimden arzuw edýän, işleriňizde, okuwlaryňyzda uly üstünlik arzuw edýän, Allajan toýlarda didarlaşmak nesip etsin! Janyňyz sag bolsun, toýlar gutly bolsun!